Balkan vilayetinin Serdar harby birikmesindäki Ýowuz Dedawşyny sebäpli çağırş boýunça harby gulluk borjuny ýerine ýetirýän 8 esker aýry-aýrylykda harby gullukdan gaçdy. Türkmenbaşy Aşgabat ýolunda saklanan eskerler türme tutsaglygy bilen gorkuzulýan mahaly Dedawşyny amal edendigi aýdylýan eskerleriň temmi berýän batalyonda 3 gün saklanjakdygy aýdylýar. Bu barada harby gullukdan gaçan eskeriň enesi we ýagdaýdan habarly Çeşmämiz Adatlyk radiosynyň Sebitdäki habarçysyna gurrun berdi. Habarçymyzyň maglumatyna görä Serdar harby birikmesiniň piýada goşunyna degişli eskerleriň harby gullukdan gaçmagy bilen bagly aýry-aýry wakalar 19 oktyabr bilen 2 noýabr aralygynda boldy. Wakalaryň bolan pursaty eskerler paýta hasyny ýygyp almak üçin Serdar we Bereket etraplarynaky gowuçy meýdanlaryna ýatymlaýyn iberilipdi. Olar bu ýerlerdäki göçme palatalarda galýardylar. Eskerler Ýowuz Dedawşyna, ýagny uly eskerleriň fiziki zorluklaryna çydaman paýta meýdanlaryna gaçyp gidýärler. Olar hususy ulaglarda Aşgabada we Mara barýan mahaly polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň Türkmenbaşy Aşgabat ýolunaky Serdar etrap postuny we Balkanyň ahal vilayeti bilen serhetleşýän ýerindäki postuna saklanylar. Dip ýagdaýdan habarly Çeşmämiz aýtdy. Onuň sözlerine görä bu eskerler Mar vilayetiniň we ahalyň tejen etrawynyň ýaşaýjylary bolup, olar 6 aý öň Serdar harby birikmesinde çağırş boýunça harby gulluga başlapdyrlar. Çeşmämiz eskerleriň gullukdan gaçmagyna dowam edýän Dedawşynyň hasty güýçlenmeginiň sebäp bolandygyny aýdýar. Dedawşyna ýagny uly eskerleriň ýaşlara sütüm etmegi Türkmen goşununda giňden ýaýran ýagdaýdyr. Bu barada Adatlyň habarçylary ýygyderli maglumat berýärler. Bu eskerler uly gullukdaşlar tarapyndan ýygyderli ýenjilipdirler. Eskerleriň gowuçy meýdanlaryna ýatymlaýyn iberilmegi bilen bu zorluklar, şol hany ruhy we fiziki basyşlar, kemsitmeler hasy artypdyr. Göçme palatalardaky uly eskerler, ýaş eskerler giýje ýatyrman, olara öz bedenlerine massaj etiripdirler. Uly eskerleriň diýen etmedik ýaş eskerleriň hajatxanada üstüne siyip ýerlerine tüýküripdirler. Hatta olaryň gowşak eskerleri ýary giýje jynsy bähbedi üçinem ulanýanlyklar aýdylýar. Günýlerine bolsa paýta ýygylýan ýerlerdäki ýaplarda gezýän gurbagany tutup ýaş eskerleri ýydirmek ýaly basyşlarym bar. Diýip Çeşmämiz aýtdy. Gullukdan gaçan bir marly eskeriň ejesi Sebitdäki habarçymyz bilen söhbetdeşlikde häzirki wagt oglunyň türme tutsaglygy bilen gorkuzulýandygyny, olaryň gullukdan gaçmagyna sebäp bolan eskerleriň bolsa harby birikmäniň içindäki temmi berýän batalyonda 3 gün zähmet çekmek bilen cedalandyrlandygyny aýtdy. Näme üçin çağrılarymyza Dedawşynyň ýagny fiziki we ruhy zorlugyň amal edilýänligi, moňa näme üçin çözügi tapylmaýanlygy barada harby prokurora beren soraglarymyz jogapsyz galdy. Şeýle-de olaryň näme sebäpden paýta meýdanlaryna alınıp gidilýänligi we jogapkar ofitserleriň olara näme sebäpden gözegçilik etmeýänligi baradaky soraglarymyz hem jogap tapmady. Dip efirde adynyň Bossan diýilip tutulmagyny soran 50 ýaşlaryndaky ene palatalarda eskerleriň ýaşamagy, ýuwunmagy üçin hiç şeýle şertiň ýokdugyny hem aýtdy. Adatlyk baýdylanlar barada Türkmenistanyň Gorunmak ministrliginden we agdalýan harby birikmeden goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Redaksiýamyzyň Balkanyň polisiýa bölümünden kommentari almak synanşyklary hem netije bermedi. Adatlyk mundan öň hem harby gullukdaky Dedawşyna ýagny eden etdilikler we olaryň pidasy bolan ýaş eskerler hakynda ençemegede habar beripdi. Öňkü eskerler sütöme sezewar bolýan ýaş eskerleriň köplenç has beter güne düşmediligi üçin adam satýan hökmünde ýadyrylmadylygy üçin arz etmekden saklanýandygyny aýdýarlar. Ýöne töwekküllik edip ýa halis çydaman arz eden ýagdaýlarynda hem eskerleriň arz şikayetlary aňsat dinlenmeýär. Häkimetler sütöme sezewar bolýan ýa-da ölen eskerleriň jogap soraýan garyndaşlaryna köplenç dymmagy maslahat berýärler we arz etmegini dowam etdirýän enatalaryň gorkuzulýan halatlary hem bolýar. Türkmen häkimetleri ýurdun goşununda urulup ýenjilmelerden, açlyk, horlukdan we keselçilikden ejir çekýän we ölýän, özüni helakleýän ýa-da maýyp bolýan eskerleriň sanyny aýtman, harby gullukçylaryň durmuş üçünçülük ýagdaýynyň ören ýokardygyny tekrarlaýarlar. Bu eskerlere ýokardan gözegçilik edilmeli sebäbi olara hatda öz serkerdeleri hem gözegçilik etmeýär. Moňa derek olar öz harby serkerdeleri tarapyndan owa adamlaryna satylýar. Olar her bir eskeriň bir hepde dürli işlerde zähmet çeken üçin harby serkerdelere 500 manat töleýärler. Diýip marly ene aýtdy.